84 milyondan gowrak adam ölerini terk etmäge mejbur boldy. Men öýümi ýitirdim. Men maşgalamy ýitirdim. Bir näçe günläp gulgadym. Bu ýere täze ýere gelmek üçin ýüzdüm. İýmetimem, ýatjak ýerimem ýok. Maňa kömek etjek adamlary, zatlary gözledim. Hiç kim meni görlemeýär. Men hiç kime gerek hem däl. Näme üçin adamlara şeýle adamkärçiliksizlik çemelleşilýär? Men bu hakda oýlandym we anyklamak kararyna geldim. Bütün dünýädäki jurnalistlere ýüz tutdum. Bozgunlar, kabul edici partiýa we bilirmenler bilen 4 aýyň dowamyny aragatnaşyk saklanymyzda öwrenen zatlarymyzy diňe garaşylmadyk zat däldi. Bu ýagdaýy düşünüşimden çagandan çykdy. Bu aýlgyn syýahatdy. Ýa-ni diňe men we ýoldaşym meýip arabada 4 Bozgunlar garaşylmadyk hakykat. Bu gatkyny. Men muny hiç haçan ýatdan çykarmaryn. Bir yük avtogoluna, has doğrusu yük avtogolunun aşağına vardım. Aşağıda zürlerin aptalımda 16 saat boldum. Bu oňurgu üçin öýän kyndy. 7 ýyl odal sama we adamsy Irakdan gitmäni mejbur boldylar. Türkiýe serhedinden geçmegi başardylar, emma resmi namalaryny kabul etdirmäne nizam garaşýarlar. Lager yok. Yok, hiç zat yok. Yine Siriýanyň adamlaryny alyp gitdiler. Şonuň üçin biz özümüze bagly. BMG'de 2015-nji ýyldan bäri hasaby alyndyk, emma resmi namlarymyzy bir gara goýdular. 7 ýyl diýen ýaly meniň üçin gatykyn boldy. Sebäbi biz durnuksuz ýagdaýda. Biz gaty köp kynçylyk görýäris. Adamlar öz topraklaryny terk etmäni mejbur bolýarlar. Göçürilmegi sebäpleri baradaky ilkinji jogaplar ýurtdaky harby ýagdaý we hop boldy. Bizde asla beýle pikir ýokdy. Germaniýa ýa-da Ýewropaga gitmek. Ýöne birden uruş başlady we öýümizden çykmaly boldyk. Başga alajymyz ýokdy. Men Awganystandan gelýärin. 25 ýaşymda. 6-7 ýyldan bäri Germaniýada ýaşaýaryn. Germaniýa gelemne 17 ýaşymdadym. Şu wagt içinde hiç kim maňa kömek etmedi. Mende köp meseleler bar. Ýolly gatykyn we hopludy. Eýranda we Bolgariýada gatykyn boldy. 5 gece gündüz imitlenmän daglaryň üstünde ýüräp barýardyk. Diňe gutapçyklar ýa-da sumkalarymyzda soňa meňdeş bir zatlar vardy we hawa syýahat gatykyn boldy. Maşyna bilen gitmedik. Awganystandan Germaniýa piýada ýörä. Awganystanda uruş bolmadyk bolsa, maşgalam bilen çol ýerde galyp bilerdim. Uruş sebäpli maşgalamy terk etdim. Uruşda hakymy ýitirdim. Bozgunlara kömek etdiýän Şweýçarly bir aýal bilen gürleşmäni başardyk. Howpsuzlyk sebäpli ýüzüni gizlemegini haýyş etdi. Endisi de gaty gorkunç bir zat aýtjak. Baça bazynyň nämeligini bilýäriňizmi? Awganystanda bardygyny bilýärin. Adam ýolbaşçysy bilen bir tire bar. Puly bar we ähli kararlary berýär. Olara gyýzdary degmek gadagan, emma owadan oglan gözleýärler. Şol oglan alyp
makiyaj edýärler. Gecelerine olar üçin dans etdirýärler. Soňra oglan özüne gitmeli diýilýän adam bilen gitmäne mejbur bolýar. Jinsy taýdan zorlanýar. Bu oglanlaryň üçüni operasiýa etmek üçin Şwetsiýanyň kezelhanasyna eltdim. Olaryň hemmesi içeride gaty deper ýetdi. Oglanlaryň birinde hatda gurçuklarym bardy. Şol tire ýolbaşçylary bir oglana Awganystana gaýdyp gelip, olar bilen wagt geçirmegi, dowam etdirmegini buyurdy. Onuň ejesine eger gaýdyp gelmese, küçüjük doganyny öldürer diýdiler. Olaryň hakykatdanam şeýle edenliklerine göz ýetirdik. Bu aýalyň şahsy gatnaşygy sebäpli oglan biri galdy. Emma bu madama böyle bolmaýar. Köplenç başga bir ýurda açyp gitýän adamlar ol ýerde täze kynçylyklara we howplara duçar bolýarlar. Men Günorta Afrikada ýerleşýärin. Bu ýerde gaty kyn. Sebäbi bu gaty gowy ýurt. Ýöne biziň ýüz we ýüz bolýan ýeke täk problemimiz ksenofob hüjümüdir. Sebäbi bu ýerde olar daşary ýurtlary asla halamaýarlar. Ksenofob hüjümlerini hüjüm edilmekden hiç wagt bir ay geçirmersiniz. Daşary ýurtly diýenler sen olaryň işini ogurlaýarsan diýeni bolýar. Ýa jemgyýetde bolmak umydymy ýitirdim. Bilmedim. Bu umydymy ýitirdim sebäbi adamlaryň öldürüşini görýän, adamlaryň gözümiň öňünde atylyşyny görýän. Häzirki wagtda mende bar gorky iki çağam her gün kellämde bu çağam bilen bolup biler. Bu meniň bilen bolup biler ýaly. Meniň asudanlygym ýok. Şol rahatlygy men ýitirdim. Häzirki wagtda ýaşaýan dünýämizde birine kömek etmek beýle bir aňsatlar. Şwetsiýanyň Malmö şäherinde bir aýal şäheriň merkezindäki stansiýa çağalary getirenni şol çağalary öz ýerine eltdi. Olaryň git şekeri ýokdy. Şeýlelik bilen men boş otaglar bolan uly jaýda oturyn. Kelläme bir pikir gelýär. Ýa-ni çyn merkezi wagzalda oturan çağalaryň käwerini başpena hödürläp bilmeýän. Ene şeýle boldy. Çaň bosgun bolup gelen çağalara kömek edip başladym. Sebäbi ağzymdan azyjyk edip bilerin öýdüpdim. Olarda başga biri edip biler. Ýöne her kim azyjyk kömek etse, umumyň gowdat bolup biler. Şonuň üçin ähli problemalary ýeke özüm çözüp bilemek, ýöne bir näçe çağ üçin bir dal edip bilerin öýdýärin we şu wagt edýän dadym. 6 ýyldan bäri ýolduşy ýok bosgun çağalary mehmançylyga alýaryn. Bu meseleler näçe ýyldan bäri dowam edip gelýär. Bu meseleleri çözmek üçin adamlaryň kömegine ýeterlik däldigi aşkardyr. Bosgunlaryň ýagdaýyny bilmek üçin dünýäniň dürli künjeginden gelen ýerli ýaşaýjylara ýüz tutdyk. Meniň pikirimçe, hiç zat edilmeýär, hiç zat. Muny şahsy tejribämden aýdyp bilerin. Sebäbi 3 ýyl mundan ozal uly tolkun gelenni bosgun çağalara ýydy etdim. Olar ören minnetdardylar. El granatlarynyň şike salan çağalar bardy. Bloklary, aýaklarynyň we elleriniň bölekleri ýokdy. Olar şeýle bir süýji, şeýle bir mulaýym we şeýle bir bagtlydylar. Soňra Boçum şäheri bizi 5 hepde iwathana belledi. Birdenem ümsünlükde şolar göçürildi. Jaý gatgymmat bolan üçin göçmeli boldylar. Olar birden ýitirim boldylar. Şondan bäri olar bilen görleşmedik. Ýa-ni durmuşa sızlanyp başladylar. Ilkinji sözlerini nemet dilinde öwrendiler. Bu hakykatdanam ýüregimi döwdi we çağalaryň näme dediğini düýünden bilemek. Hiç zat edilmeýär. Hatda çağalarymız öz ýurdumyzda ýaşaýan çağalar üçinem ýeterlik zat ýok. Migrasiýa krizisi watanynyň gaçmana mejbur bolan adamlaryň durmuşyna barha täsir edýär. Biz milliardlarça adamy kabul etmäni taýynmy? Özümem bosgun bolsam näme etmeli? Laýerlerdäki adamlaryň durmuş şertlerini öwrenmek bizim üçin mühimdi. Habarçymyz lagere gidendiklerini ýöne surata düşürilmegine ruhsat bermeýändigini aýtdy. Şeýdip bu hakda
ilkinji bilýän hünärmenlere yüz tutdyk. Bu aýrlyk has uladyr. Owsuzlyk hiç wagt ýeterlik däl. Hakykatdanam adamlar her dürli sistemleri başdan geçirýärler. Ýöne aýallara, gyzlara, ýetkinjiklere edilýän sistem we zorluk hakykatdanam aşaky oralyan guruluşyň içinde bolup bilmeýän zat. Häzirki wagtda mejburi migrasiýa dowam edýän adam hukuklaryny bozulmagy bilen aýrylmaz baglanyşykly. Serheplerden geçenlerinde esasanam Horwatiýa şäherinde, Rumyniýa şäherinde we Wengriýa şäherinde polisiýa emlaklerini alýar, pullaryny ogurlaýar we resminamalaryny, häta eşiklerini ýok edýärler. Serhepden ýalaňaç gelýänleri görýäris. Munyň ýaly gyza gaýtmak bar. Bu bekanunçylykly. Meniň pikirimçe 2 ýaşdan 17 ýaş aralygyndaky 1 milliard töweregi çağı soňky 1 ýylda fiziki, jinsy we emosional zorlugy ýa-da äsgermezçiligi başdan geçirdi. Bugün meni gen galdyran hünärmenlerden maglumat aldım. Bu derece yetmegimizi garaşmaýardım. Tabii adalet, halklara haziyetini, ayal gyzlaryň sowdasy meselesini çözenimizde bir näçe sessiýa gatnaşdym. Häbirleri prostitutsiýa, erkekler bolsa bul görnüşine öwürýärler. Şeýle hem dinleýijileriň üstüne Demokratik Afrikada hatta Libyada muht işlemek üçin 70-100 ýa-da $200 ýigitleri satylýan bazaryň bir görnüşi bar. Pul ýaly işlemäge aňladýar. Ýallaryň we beýlekleriň arasynda ýaş çağlar sowdasy hem bolup bilýär. Her ýyl 2 million adam hakda gürrüň edýäris. Şeýlelik bilen adamlaryň başga zat üçin satylýanlary köp. Çağa köp gedek satyp bilinär. Ýadyma düşýär. Bir gün bir türk bolan bir gyzyň hikaýasyny duş geldim. Ol 17 gedek satyldy. 17 gedek. Ol bir ýurtdan beýlekisine 17 gedek satyldy. Ol diňe zorlanmagy gördi. Hiç hil işlemegi, gagyzlary we öýüne uğratmak üçin pullary görmedi. Çağlar we ýaşlar her gün gürleşýändigde, her gün, her minutda, her saatda satylýar. Ondan soň näme bolar? Hiç kim bilenok. Bangladeşde gulçuluk badarynyň aç-açan işleýän bir ýeri bar. Üslendikler üçin auksionlarymız ýaly. Şonuň ýaly adamlar ýa-da çağlar. Çağlar ol ýerde satyn alynýar we satylýar. Ýek bolýaryn. 2016-njy ýylda gizlin operasiýa edenimni şol wagtlar gizlenlikde edişim ýaly müşteri hökmünde gizlenlikde köp auksiony oturýardym. Auksiony oturan ýerimizde talaplaryň bir bölegi hökmünde 9 ýaşlygy, 10 ýaşlygy. Şonuň üçin bu sowda ilkinji gedek seks diýilýärdi. Haçan auksion amala aşyrylsa, sowdada täze gyzlar gelýär. Şeýlelik bilen opsiýalary goýýarlar. Şonuň üçin iň soňky islegi puly kim jedel etse, şol adam diňe pidany şartlygy üçin bütün giýje ulanar. Pedofil hakda täze talaplaryň artýan meselesini tapýaryn. Şeýlelik bilen indi bütün dünýäde müşterileriň kategoriýasy bar. Şolar erkek çağanyň jins işleri üçin ulanmagyny isleýär. Adamlaryň organlara satylýy barada biznesler näs çağa bir ýerden başga ýere geçirildi we soňra dünýäniň durly kunjaklaryndaky
Tawar bay yigitlere böwre gylmak ýa-da öz islegine garşy bedeninden başga bir zat almak üçin operasiýa edildi. Pullarynyň ýoklugy sebäpli näçe adam pul üçin böwregini satýar. Mysal üçin bu Misirde bolup geçýär. Köp adamlar garyp bir böwrek bilen ýaşap bilsem, beýleki böwregi $5.000 ýa-da ondan köp pula beririm diýerler. Gara wadyr sudagarlygy mafiýasy dünýäni dolandyrýan bu ykdysadyýetin bir bölügidir. Şunuň üçin näme diýjek bolsam, Ýewropada edişimiz ýaly diýwar gurmagyň ýerine karşılamagyň başga mümkinçilikleriniň bardygyny görýärin. Jemgyýetimizde adam ömrüniň kymmaty ýok. Adamlaryň kömegiň ýerine zorlugy, çözüşü, sütemleri ve gulçylygy duçar bolmagy nädip mümkin? Bu migrasiýa krizisi däl, bu adamkarçylyk krizisi. Ahlak, siyasi ve ahlak taýdan ägirt uly düşünje başlandy. Sebäbi bu gadalaşdyryjy ösüş beýannamalarda görkezilen hukuklary goramak siýasatlary, maksatnamalary we meýilnamalary bilen goldanylmaýar. İnsan hukuklary ikrar etmek noktaý nazaryndan ösýär. Ýöne olar diňe bir demokratiýanyň resmi çykyşy däl-de hakykatda da öwrülmegine konupdirilen hereketleriň ýerine getirilmegi üçin etmek, kepiylendirmek we goramak bagytyny agdalýar. Köplenç, halkyň hukuklaryny goramak üçin däl-de hususy maýany goramak üçin hereket edýärler. Sarp edici jemgyýetimizde bu meseleleri çözmek mümkin däl. Sebäbi düzgünler we kanunlar bar. Ýöne migrant, bozkun we içerden göçürilen sözleriň aňarsyna esasy komponent ýok. Güýçlenýän klimat krizisi göz öňünde tutup biz näme boljakdygyny göz öňüne getirmek korkunçdyr. Hawanyň ötkümegi milli howpsuzlygyň aýrylmaz bölegidir. Hawanyň ötkümegi howpy köpeldýär. Hawa şertli bozgunlarymız bar. Mysal üçin men ödüm. Baringa körüniň köpelýän suwlary sebäbi meni göçürilendigini aýtdym. Şeýlelik bilen hökümetler adamlara hawanyň täsiri astyndaky betbalçylyklary azaltmak üçin kömek bermek islemeýärler. Indi gapma garşylyklary, hawanyň täsiri bilen baglanyşykly konfliktleri, hawanyň täsiri bilen göçmegi, hawanyň täsiri astyndaky azyk howpsuzlygy, hawanyň täsiri astyndaky bozgunlary görüp bileriz. Adamzat taryhyna ilkinji gezek hawanyň bozgunlarynyň bardygyny görýäris. Onunla ýok bolan baglanyşyk nirede? Migrasiýa meselesi tebii betbagyçylyklaryň ýyglygynyň ýokarlanmagy sebäpli hasam erbetleşer. Adamlar bar bolan kanuny esaslary seredip goruk soramaga hiç wagt okugy bolmaz. Sebäbi siz haýsy ýurtdan gelýändiňizi bilseler, ýurt ýok diýerler. Mende X diýilýän ýurt bardy ýöne, indi ýurt Sywastyndadyr. Ýa-da meniň bir owam bardy, bu owa düýgünden ýok edilýär ýa-da bolýar. Bizde Warşawanyň ýitki we ziyan garşy halklara mexanizmi edilýän bir zat bar. 200 ýurtdan pikir alşmak we alalyşyk gazanmak aňsat däl. Hemme zat hemmeler tarapyndan iraty bolmaly. Başarmaýar. Eger alalaşmaýan bir ýurt bar bolsa, onda global alalyşyk ýok. Şeýlelik bilen global bolmagyň kemçiliklerinden biri halklara hukugy ýok. Ýöne her birimiz hawa siýasatlarynyň bardygyny, ýöne şahsiýet hökmünde näme ýerine ýetirýändigimizi bilmek isleýärin. Uly krizis ýagdaýynda biziň rolumuz näme? Meniň pikirimçe öwrbaşlyk we köpçülikliň jogap bermeli hakykat. Çağa sowdasy,
çağılary zorlamak, açlyk ýa-da biziň döwrümizin beýleki betbagyçylyklary barada hiç zat bilmek islemeýän adamlar bu meseleniň bir bölegidir. Sebäbi diňe bir dymmakdan başga zat etmeýärler. Açanna, howanyň öýtgemegi şeýle bir kyn we erwet bolar bilen, häzir sebitler adamlar başga ýerlere göçmäge mejbur ederler. Şol bir ýagdaýda gaýtyp geleriz. Soň bolsa, şol çağalar we şol adamlar adam sewdasynyň en aňsat ýyrtyjylarydyr. Sebäbi olarda hiç zat ýok we käbagt şahsiýet ýok. До сих пор, оказывается, нет. Bosgunlary göçürmek üçin nizam täsirli programmalaryň ýokdugy ýüze çykýar. BMG şunça ýyldan bäri işleýär. Bosgun hukuklary boýunça komissiýa köp ýyldan bäri işleýär. Dünýädäki köp sanly insanperwer goramalar we jemgyýetçilik goramalary işleýär. Ýöne bosgunlar bilen nähili işleşmeli diýi barada hiç hili iş ýok ýa-da kabul edilen programa ýok. Hiç kim ýok. Bosgunlar komissiýanyň özü hem muny boýnuna alýar. Aslynda her kimiň ýöneki adamlar hakda alada etmeýändigini görýäris. Ýöne eýerde tutuş yer ýarylyp, suw joşup we gowrak başlasa, biziň hemmämiziň biri-birine bagladygymyzy, burumyzyň hususy uçarlarymyzyň, hususy ýaklarymyzyň hiç biriniň hopsuzlygy eltip bilmejekdigini düşünmelidirler. Inni bosgunlar öýlerini terk etmäge mejbur bolýarlar. Olar ýadygarylýar we zalymlyk bilen ýüz bolýarlar. Jemgyýetiň sarp edici formaty sebäpli betbagtlyklary bilen ýekip galýarlar. Ertiriň howa helakçyligi hem biziň üstümizde bolup biler. Özüňize dogruçul jogap beriň. Bosgunlaryň ýüz bolmagyna taýinmi? Olaryň köşünde bolmajakdygyny inanýarsyňyzmy? Ýa-da ýakynlaryňyzyň şol ýaly bolmajakdygyny inanýarsyňyzmy?